Bir jegedek yılgırsana ejenjany. Gussa batyp öz-özüňi kynama. Yılgırsana, yılgyrmany sebäpken hasrat çekip öz-özüňi kynama. Sen yılgırsan dünýäm bolýar ýa-ýaly. Ahiret gülkü bir çadyl saz ýaly. Öňkü çeken hasratlaryň az ýaly. Göz ýaş töküp öz-özüňi kynama. Göz ýaş töküp köýdirme gül ömrüňi. Duşda duşy bersin durmuş öwrü. Ýykmasana güllen näzik göwnüňi. Oýa batyp öz-özüňi kynama. Öwütlerimi örküm saýyp özüme. Seniň waspyň sallym aýdym sadyma. Mehribanym, haýpyň gelsin özüňe. Hasrat çekip öz-özüňi kynama.